Ukraina Russiýa garşy dowam etdirýän garşylyklaryň hüjüm tagallalarynyň çäginde ençime ýeňişi gazanandygyny aýdýar. Bu aralykda prezident Vladimir Zelenski Amerikanyň prezidenti Joe Biden bilen öňümüzdäki hepde geçmeli gepleşiklere taýýarlanýar. 14-nji sentýabr güni giýişlik ençime habar teristesi sagtyety aýdynlaşdyrylmadyk resmiýetlere salgylanyp öňümüzdäki hepde BMG'nin Baş Assambleýasynyň Amerikadaky geçlik samitiniň çäklerinde Biden'in Ukraina prezidenti Vladimir Zelenski bilen gepleşikleri geçirjekdigi barada maglumat berdi. Bularyň ikisiniň de BMG'nin 78-nji sessiýasynda çykyş etmegi göz öňünde tutulan. Zelenski'nin Amerikanyň we dünýä liderleriniň öňünde etjek ýüzbe-ýüz çykyşynda Russiýanyň agressiýasyna garşy durmak tagallalary üçin has kämil yaraglar we ok däherleri bilen üpçün etmek goldawy ugrunda alada etjekdigine garaşylýar. The Washington Post nesiriniň ýazmagyna görä, Zelenski'nin tapary Kongressiň Ukraina üçin goşmaçy $24 milyard himayeti bölüp bermegini gazanmak üçin bilelikdäki itergi tagallalarynyň bir bölegi bolup durýar. Bu samitiň öň ýany suhepde Rus prezidenti Vladimir Putin Russiýanyň gündogurunda Demirazy Koreýanyň lideri Kim Jong-un bilen duşuşdy. Günwatar resmiýetleriniň pikirine görä, Moskwa munyň bilen özüniň Ukrainadaky alyp barýan batybalyjylykly hüjümi üçin yaraglary, kämil tehnologiýalary tewdalaşmagy maksat edinýär. Käbir maglumatlarda Putiniň we Kimiň Demirazy Koreýada ýene bir gezek duşuşmagyna garaşylýandygy aýdylýar. Biden Zelenski maslahaty iýulda NATO'nun Litvada geçen samitiniň çäklerinde bolan gepleşiklerinden bäri ilkinji ýüzbe-ýüz duşuşy bolar. CNN öz çeşmelerine talgalanyp Zelenski'nin Amerikanyň kanun çykarjylary we liderleri bilen hem aýry-aýrylykda gepleşikleri geçirjekdigini habar berdi. Zelenski Amerikada soňky sapar dekabrda bolupdy. Bu onuň 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy başladylan dowly gerimli çoluşdan bäri daşary ýurda amala aşyran ilkinji sapary bolupdy. Habarlarda bellenilse ýaly Birleşen Ştatlar we beýleki ýaranlar Ukrainada iýunda başladylan möhüm garşylyklaryň hüjüm boýunça öňe gidişlikleri isleýärler. Zelenski 14-nji sentýabrda giýişligeden çykyşynda mundan bir gün ozal Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň okupirlenen Krimda Russiýanyň howa hüjümünden goranyş ulgamyny we Iran edendigini aýdyp, muny üstünlük diýip häsiýetlendirdi. Ще одне. Є за що окремо відзначити Службу безпеки України, увесь склад служби і наші військово-морські сили. Я дякую вам за цей сьогоднішній тріумф. Ukrainanyň aňtaw gullugundaky bir çeşmäniň Reuters gullugyna aýtmagyna görä, howa hüjümünden goranyş ulgamy Yevpatoriýanyň goloýunda ýok edilipdir. Çeşme munyň Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň we harby deňiz güýçleriniň bilelikde gurunan dron we raket hüjüminiň netijesinde amal edilendigini belledi. Satelit suratlary Yevpatoriýanyň goloýunda Russiýanyň howa hüjümünden goranyş S-400 kysymly ulgamynyň ýerleşen sebitinde uly ziýanyň ýüze çykandygyny görkezýär. Bu wakadan bir gün öň Ukraina Krimde Russiýanyň 2 sany gemisine uly ziýan ýetirdi. 15-nji sentýabrda ýerden Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş harby staby öz güýçleriniň Andriýewkanyň goloýundaky Donetsk oblastyny ýygyna alandyklaryny ma'lum etdi. Bu sebit Bakhmutdan 10 kilometr günorta günwatarda ýerleşýär. Beýanatda duşmana adam güýji we teriste wagtynda uly ýetginiň ýetirilendigi hem bellenilýär. Mundan bir gün öň Goranyk ministrliginiň metbuat wekili Hanna Malyar Andriýewka oblastynyň azat edilendigini iglan edipdi. Mundan biraz soň ol bu beýanatyny ýygyna aldy. Seýlede agyr çaknysklaryň dowam edýändigini we ýagdaýlaryň ören agyr we gazaplydygyny belledi. Ukrainanyň harbylary goloýdaky Klishchiivka sebitinde hem bölüklerin üstünlük kazanılandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy agyr çaknysklaryň barýan sebitlerinden taraplaryň hiç biriniň hem beýan edýän maglumatlaryny garaşsyz ýagdaýda tasdikladyp bilmeýär.